Sizin öýüňizde erkekler nahar taýynýarmy? Sebäbi bul maşgala däpleri. Salam dostlar. Bugün şaýdan ýüzünde gepleşigimizde Nur maşgala däpleri myhmançylykda. Nur markasynyň hünärmeni Batyr Orazberdi şaýdan ýüzünde studiýamda hoş geldiňiz. Salam emmi. Batyr agamy eýem ýüzi nurly gelinini bildirýär. Siz bugün bize nähili nahar taýynap bermekçi? Bugün bize näme öňümizde nesip bolsa täzeli bayramy ýetip gelýär. Şoňa induk taýynlamakçy. Ne induk bilenem galany işte açarlar, iki tane işte açar taýynlar. Dostlar, täze ýyl saçagyňyzy bezemäge taýyn bolsaňyz, onda başlaýar. Batyr aga, täze ýyl saçagyňyzy bezemek üçin bize nämeler gerek? Birinji bilen bize induk gerek. Induğu marinatlap koymalı. Barun marinatlap koyondan soň açıp içine käşir, pomidor, onun kartoşka salmalı. Falga bilen yapıp duhovka uratmalı. Bugün halkara derecede saçak taýynýar dostlar. Täze ýyl bayramçylygy bol maşgala bayramçylygy. Sebäbi bugün bize myhmançylykda Nur maşgala däpleri. Indekan içine salmalı. Naçinkasyny taýynlaýar. Käşiri dowra berim. Men kartoşkany arassalap, kartoşkanym 4 turç edip. Batyr Nur markasy nädip şeýle ýokary hilli boldy we adamlaryň söýgüsini gazanyp bildi. Birinji bilen Nuruň uly taryhy bar. 2016-njy ýylda şol zawod esaslandy. Şoňa görä biziň öz önüm çykarýan aparatlarymyz bar. Şonu Germaniýadan, Belgiýadan, umumyň daşary ýurtda Ýewropa döwletlerinden satyn alyp geldim, ornaşdyrly. Nur ady nereden gelip çykdy? Günüň nurunyň ösen önümler bolan soň şol sebäpdenim Nur diýip, Nurdan dören diýip şol brendini, logotipini döredip şondan başlatdy. Men fikrim onda maşgala däplermi? Maşgala däplerim şol Nurdan dören nahar bişirenne her bir maşgalaň öz taýyn eden nemeler var da, şoňa görä maşgala däplerine görä taýyn edýär önümlemden. Batyr aga maşgala däpleri diýende her ki zaktyr gözüňe gelýärdi. Aýaly ärin gawanýa, günde gulaly gulyp bolturan olsa arasynda çaga sen seretdi, men seret, sen nahar bişirdi, men bişirýärdi. Gyzyr alyp ber, iPhone 14 alyp ber, şunu ýa-ni bu da maşgala däpleri bolýardy ama. Buna näme seretdiňiz? Iň mukaddes zat näme maşgala. Her bir süýgü diýen zadyň maşgaladan başlaýar. Maşgalaň çağalyň gülüp dursa, maşgalaňda agdybirlik bolsa, ana iň esas baýlyk şol. Her hili ýagdaý bolup durýar. Ondan şol maşgalany bezemek üçin, agdybirlik bolmak üçin maşgalaň jew saklamak üçin şol maşgala däpler birinji ornuny näme eýe bolýar. Şoň üçin maşgala däplerini berkitmek üçin Nuruň hem şol aýtmasy maşgala däpler şondan gelip çykýar. Maşgalada agdybirlik bolsun, saçagy bol bolsun, bereketli bolsun diýip Nahar öýde gelinjim işlem sen üçin. Köplenç genejem işlerýär ýöne käwir ýetişmedik ýagdaýlarda meňem bişirýän nemem bolýar. Bizim şu gepleşigi planlaşdyranmada, ente gepleşigi açmazynyň köp adam bilen maslahatlaşdykda her hili pikirler aldyk. Onuň aýna mesele erkek bolup nahar bişirjekmi diýenler boldy da, ýöne erkeklerin eli has süýjü diýär. Dostlar, siz şoň bilen razymy diýämi? Erkeklerin eli has süýjü diýär. Erkekler nahar bişirse aýalankydan has taýymly bolýar diýär. Pikiriňizi kommentariýada garaşýar. Bilişin ýaly türkmenlerde ne toý zat edilýär, şonda erkekler nahar bişirýär. Umumyň er aýal otyrlar, çaý içip akşam toýa gidip gelýärler, bunyň planyň toýuna boldy, şonda plan nahar bişirildi diýilýär-de. Ana gurrunga da otyrlar, çaý başynda bolýan, aýal gurrun görýär. Şo plan powr palaw ýaman goýşyrda, şeýle ur gow tamly bolupdyr. İstatkan adamlar hebilip şeýle ur el süýjek elnýärde. Adam son näme diýen? Aýdylma, sen näme elni ýalap gördüň bu diýär. El süýjü bolýar diýär. Şon ýaly. Şol ýadyma düşdüler. İçimizde nahar bişirýän erkekler bolsa, haýsy nahary bişirmek gowurýanyz. Kommentariýada garaşýar. Reklama marketing sizin işinizde itergi berýän güýçdür. Batyr aga, siz marketing bölüminde işleýän ediňiz. Marketing näme zat? Marketing haýyp aýdyp berseňiz. Marketing golany näme bir önüm önlerinde şonu satuny gallyrmak üçin
halka yetirmek üçün reklama, hödürlemek, brendi dörödöňde şo brendi halka yetirmek marketing diýilýär. Biznesde şeýle bir düşünje bar. Millioner bolmak, millioner bolup ýaşamak. Yani diýjek bolanyn birinciden şo markany öndürmek, tanatmak, ondan soň şo markanyň hilini saklap, işlemek, ýaşamak, dowam etmek. Sebäbi käbir adamlar täze önüme öndürüp başlaýady. Onun belli bir ýere ýetenden soň, ýani ekonomi edip başlaýarlar, upakovkasyny kiçeltýärler, içine goşýan zadyny azaltýarlar da şeýle pul köp kazanjak bolup şoň ýaly oýunlar edip başlaýarlar da. Nur nädip şunu çeýirlap adamlaryň söýgüsini gazanyp bildi, üstesine de hilini saklap dowam etýärdi. Birinji bilen biziň tapawut, biziň önümlemizin tapawut etýän zady biz hilini ütgödönjok. Nurun öz hili bar. Tağam var. Esasy zat hili şowurdatdyr. Sebäbi halk inanýar da bede. Anamany ödemek üçin birinji bilen hil, ikinji bilen hem har karasynda söýgüsini ýitirmezlik başarsan has gowy süýjik hem tağam. Yok edebilmesen hilini ütgötmesen has gowy bolýar. Batra ingo maýnez ýa-ni alyň ingo maýnezini görürler. Ingo maýnez Türkmenistanda birinji ýerde dur. Birinji ýerde durşumy barmy? Ulsy gerekmi? Mundan ulsy ýokmy? Bar. Ana alda ulsy var dostlar. Umejameliýadyr. Türkmenistanyň iň uly maýonezi, iň uly keçigi Nur bugün şaýlan lezzeti gepleşigimizde myhmançylykda. Täze ýyl 2023-nji ýyl bayramyňyz gutly bolsun. Maşgalaňyzda saglyk, agzybirlik we köp gülkü we pul arzu etýär. Nur maşgala däpleri. Türkmenistanyň birinji we iň uly maýonezlary şu wagt gepleşigimizde çykşetdi dostlar. Batra Nur markasy indi Türkmenistanyň birinjiligi saklaýady. Hili oýunçydy, razmeri oýunçydy, görüşmüş ýaly. Nur markasynyň öňde goýan maksady näme? Biz özümizde maksat edinýäs. Türkmenistanyň Hudaýa şükür şu adamny birinji ýere eýelä otyr. Dünýä näme bazarlaryna çykmak maksat edinýär. Çykýarsam şu wagt eksport edýär. Azerbaýjan döwletine, Türkiýe döwletlerine, onuň Özbegistana, Armeniýa maýnez eksport edýär. Şol sebäpden indi maksadymyz dünýäň bazarlaryna öz ornumuzy eýelemek. Näder biz otumuz dograk otyr, goşmak üçin Kerim balgary dograk otyr, soğan dogradyk, käşir dogradyk, onuň sarımsak dogradyk. Muman kartoşka dogradyk ýerama. Nämesini şunu alyp garýas. Injeykan içine salyp načinka diýilýär. Injeykan içine salmaly we soň falga bilen dolamaly. Kerim köpden bäri gyzyklanýan, men şaýlan gurup nemäňiz bar? Şoň şaýlan sözü nerden nämäni aňladýar, nerden gelip çykan? Batra gatgowy sorag, dostlar kommentariýada da şu soragy ýazdylar. Şaýlan diýmek näme diýmek? Şaýlan lezzeti diýmek näme diýmek? Şaýlan lezzeti diýmek türkmen sözü. Köp spikir etýär Şanhay, Hytaý, Bangkok mukadede. Şaý sözünden gelip çykýar. Ýagny şaýlanmak. Şaý we şaýlan. Şaýymy tutup toý etjek diýilýärdi. Şaýymy tutup öýrenjek diýilýärdi. Iki manysy bar. Birinji manysy şaýlanmak. Ikinji manysy şaýlan diýmek atlanmak ýa-da toporlanmak, taýin bolmak. Şaýlan sözünden gelip çykyşy şu iki manydan gelýär we biz Şaýlan Group kompaniýasynyň marketing bölüminde şaýlan lezzeti gepleşigimizi açdyk we kompaniýanyň birinji sözü dünýäniň durly medeniýetleriniň durly tagamlaryny taýinlaýar. Şoň üçin hem şaýlan lezzeti sözü gelip çykdy. Şaýlan lezzeti gepleşigimize hoş geldiňiz. Indi Nur maýonezimizden goşaýly önümlemden has tapawutly bolar ýani. Tagamly. Hadi ilk göreýär. Şaýlan lezzeti gepleşigimizde täze ýyl hindi toguny taýinlaýar. Marnovkamyz taýin. Indem içine ýanky göwnümlerden taýinlan ingredientlarymyz, ýani nachinkany salýar. Käşir, kartoşka, gök ot, balgar burçy, nur maýonez, zelin, na hemmesini şeýle içine salýar. Doktor Zubachevski bilen şunu dikip çykmaly ekenni. Ne nur maýonezden azajyk alyp yüzüne şalmaly. Hindi togumuzy içine naçinkalar sallyp, Zubachevski bilenim dikdik. Şu açılıp durma diýaly.
Daşına da nur mayonez çalıp, häzir peçka salýar. Täze önümme var ergen ýagy. Şol ine täze çykarp başlady onu. Dostlar, Nurun. nurun ýağım çalýar. Nurun ergen ýagy. Nurun sary ýağım çykýar diýdi. Sary ýağ biziň iň gowulan ýağlarymyzyň biri. Biz ertilegim şonu ýa sary ýağ biletýäs, onu köp nahara da sary ýağ goşulýardy. Şu mayonez çalýarmy? Näme täsir etdi? Nämesi bar? Peýdasy bar, tagamyna näle täsiri bar? Birinji bilen renk owodonlyk görýär. Owodon renkli. Nam mayonezin bir ütköşük bir tagamjygy görýär. Şul näme? Mayonez çalanda toğun daşynda yumşak agdymda eräk gidýär. Eti yumşadýar. Hany eti görülenmi? Dostlarına nurun täze ýagy. Näçeden? Edil bak. Men gönü zakaz etýän sary ýagy gowurýar. Bu ösümlik ýagmy şu daşyna çalmalymy? Yok, falga çalar. Falga çalmaly. Yelmişme diýerler. Bu sary ýag dostlar, gaty gowuýar. Taplyonly masa diýilýär. Täzelik bu ýagy intek satışda ýok. Täze çykýar, şu wagt tagamy kaçtwasy barlaýarlar. Bugun biziň getleşigimizde birinji gezek nurun sary ýagy, ýani taplyonly masa diýilýän önümi getleşigimize geldiňe. Hindi togumyzyň daşyna aşagyna bu nurun sary ýagyndan çalýar. Hindi togumuzy marinowap etdik, falga bilen daşyndan örtdük, indi peçkamyza salýar. 1 saat 20 minut durmaly ýa. Dostlar, peçkada hindi togumuz pişip gelýär we hindi togumuz pişýänçe batyrak öle şu wagt işde açarlar, taýynaýar. Erkeklerin halayan, adamlar halayan salady. Yani erkeklerin halayan salady, murskoy salady. Murskoy salady. Dostlar, bugün studiýamyzda murskoy salady etýäs. Eti şeýle uzun kesmelilikde. Menem ädir boldugyňdan uzun etip kesýän ýöne. Batyrak siz özüňiz hukuk ugrunda okapsyňyz. Bugün iň bir güýçli marketologlaryň, dizaynerlaryň arasynda da. Men dogrymy aýtsam şu öz sunugat ugrunda mektepden okuyan döwrümden bäri sunugato bir aýratyn süýgüýüm da. Ejemiň, kakamyň portretlerini öz elim bilen çekdim. Kerima, siz näme sunugat, näme diýär? Dostlar, men bu power. Batyrak alyp barjynda maňa sora berýär. Ine öň men işleýärdim. İşim daşyndanam öz hobim var. Gydyklyja video çykarmak, gydyklyja kontent çykarmak, her türlü bir kontent çykarýardym da. Şo hobimiň içine girdim bugün. Bugün menin işim şo hobim boldy da. Boş wagtym stadiona gidip ılgýan. Ýa-da öýüň ýanynda parka gidip ýöreýän. Şaýlan lezzeti gepleşigimler alyp barýar. Onun gydykly şeýle naharlar taýnaýar. Görýänsiňiz. Seýahat etýär, garabyn posta video düşürýär. Öňki hobiler bugün işim boldy da. Näme? Şu ady belli ýyldızlar bar. Edilsiz ýa bloggerler bar da. Ondan siz şunu ýaly ýyldızlaň haýsy bir ýeri bolsam diýip bir näme diýeniňiz barmy? Bira Barış Özcan'ın kanalyny gowurýan. İkinjem Dmitri Komarov diýip näme bar? Mirna iznanku diýip seýahat etýän gepleşik. Onam gowurýan. Toples diýip ýene bir orsoryň kanaly bar. Nauçny şeýle bir gyzykly faktlary has bir yönükü dilde düşündürüp aýtýarlarda. Toples, Dmitri Komarov, Barış Özcan, Efaf 3 tane yani kumirim diýip biler. Gelecekde näme? Özüňize goýan maksadym barmy? Iň gowy naharlar, iň gyzykly adamlar şaýlan lezzeti gepleşigimizde gelip bizim kanalymyzyň agdalary bilen şo reseptleri, şol peýdaly maslahatlary paýlaşdy we bizim olan taýlan naharyny ilk görüp ýüregimiz şat boldy. Şu salada balgar urç, kıyar oçtuk, pomidor ve eti oçtuk. Häzirim toğun döşünden şalarak, ağırak koşup yine gariyat. Şunu ağırak şey deyip gariyat. Mayonez şey deyip koşacağız üstüne şalaca. Mayonez koşuğun ne olsa garmalı. Mayonez saladımızı. İnha saladımızam tayin tarelka yoşuk bilen geçiriyor. Nurun marinat ölümlerinden yürüyüp täzeýdi üçin salat taýýanýar. Nurun marinatlanan hıyarlanmadan çıkarıyor. Atra bu marinat ölümlerinin saladyny näde diýýäňiz? Marinatlanan önümlenmedi
palaw bilen ýýär, islenlik nahar bilen ýeten bolýarmy? Ene özüm palaw bilen ýýän, börek bilen ýýän, mantı bilen ýýän, somsa bilen ýýän. Ene has gowy şaşlyk bilen gowdy. Asatyň içinde hyýar, kelem, käşir, başga näme? Käşir we Burçlar var eken, ha? burçlar, ha. Dostlar, murskoy salat, nur marinat önümlerinden salat, innem täzir indugumuz gelýär. Bahtra bu mesele. Dostlarına hindi togumuz taýin boldy. 2023-nji ýyl saçagymyzyň bezegi ýam taýin. Nur bugün hindi togun taýyna görkezdi dostlar. İlk görýär tagam näme bolupdyr? Köpden bäri garaşýan pursatymyz. Hani dadyk görelim. Hindi togumuzy ilk görýär. Nur markasından maslahat täze ýylda saçaňyzy nähili bezemeli. Gatgo. Soçny dostlar. Aldymda eräpdi. Muň üçinem Ştaçarlar bağlakor, ştaçarlardan. Bahtra hindi togu gatgo. Hazır kamerany öçürüp reski ip bolalım. Bunu ýandan durup bolalım. Dostlaryň saladyk görýär. Murskoy saladymyz nähili bolupdyr. Bu da Söz bilen ýetirer ýaly tagamyny. Diňe dadyk görmek. Ödöňü öwäşmäýin dostlar. Salat gatgo. Täze ýyl bayramy bu maşgala bayramy. Herkim täze ýyl öz maşgalasy bilen garşalas gelýär, kabul edesi gelýär. Onu biz täze ýyla başladyk. Bugün nur maşgala däpleri biz bilen. Ýetip gelýän täze ýyl gutly bolsun. Täze ýyla awadançylyk, rıfkyňyz hatsyn, artsyn. Saçaklaryňyz hem elmidama şular ýaly nymatlary bilen dolu bolsun. Bugün Türkmenistanyň birinji maýonyzy nur maşgala däpleri bilen täze ýyl 2023-nji ýyl bayramyňyzy tüýsürekden gutlaýar. Siziň maşgalaňyzda saçaňyzyň bereketi artsyn. Elmidama saçaňyz şeýle ören lezzetli tagamlar bilen ýatdan çykmajak. Ýokary hili nur önümleri bilen dolup daşyp dursun. Çaylan grupa köp sag bolsunymyz aýdan, Taňry alkasyn. Ine şeýle nemeleri gurnan üçin siziň hem hormatly adamlar täze ýetip gelýän täze ýyl bayramlaryňyz bilen tüýsürekden gutly bolsun. Täze ýylla saçaňyzyň bereketi artyp, saçaklaryňyzy şular ýaly nymatlar dolup dursun. Nur maşgala däpleri elmidama saçaklaryň bedegi. Täze ýyl bayramyňyz gutly bolsun.